السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله ذو الجلال، الله تبارك وتعالى بارسا مدن اتيان طاعات عبادت لرمدي وخيرات حسنات لرمدي وإيسرد اتيان محبت لرمدي وخير دعاء لرمدي عظمت درجاهنا قبول مقبول إلثن وهم مدي إيل هالقمض ولن وغان دشمض ولن إكي دنيا دا سعادت وإكي دنيا دا غنرمك وإكي دنيا دا فلاح برثن. إن شاء الله بيجي سورة فلقن يعني تفسيرني أيضا اشترار يعني يوم ساعدنا بر مختمول إشانن يعني قوي قشقلارنن بر بيولوني إن شاء الله أخيبت اشترار بيجومان يندير ارتيري أخيثم نماذ باندات روز شب گناهم بيجومان يندير بهشت أغرثم يولرن آوات سنة دört abidan gandir ertir okuydan bir dört çeşme var beheşte, dört tane arık var, şondan seni kandırar deyiptir Huday Teala. Öyleni okuysan, üzörsen qardan, kabuldur Allah'dan dilegen ardan, beheştin kafasın açar dört fardın, öylenin dört ket fardı, kafasın açıp gülşen tahtını mindir. Allah'ını çağırıp dursan seherde, hak bilen arada kalmagay perde, dört fardı okuysan namaz diğerde, ikindi namaz, alimler namazın hadisin ender, akşamını okuysan şeytanlar ağlar, akşamını okuysan şeytanlar ağlar, göğsüne daş vurup sinesin dağlar, davudakın kafasın üç fardı bağlar, sabretsen içinde odunu efendir. Yatsı otur okuyup etsen serişte, yatsı otur vacip koşuptan okuysan, senden razı bolor konup ferişte, akı berca yetsen her bir revaçta, hayrını baş edip şerrini finde, mahtum guli seni koymazlar baki, bu dünyadan hem bakış kesmeli, mahtum guli seni koymazlar baki, el-mudam, sopoşam, yad eyle haqi, beş vakt namadını sen yaxşı oku, ateş davudakın barını efendi. Huday Teala bizim mahtumulu kakamıda da cezayı hayır versin ki kavi koşkuları nazım suratından koşuptırlar, biz Müslümanla peydalanı otayız. Bir gece inşallah Suriye Felak'ı karışan okuyup verer, ondan sonra tercüme ve tefsirine girişer. Karışan okuyuverin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbil falaq min şerri ma halaq ve min şerri ghasiqin idha waqab وَمِنْ شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ وَمِنْ شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ. Selamet olun. Sure-i Felak Medine'de inen suralardan özü de 5 ayetten teşkil olupdur. Kıyıskaca tercüması şeyle Kul aysen ey peygamber, aysen ey Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem, Eûzu min panah talep etyen bi Rabbil felak danın eyyesi velen. Huday Teala
Peygamberimize öğret ya, Peygamberimize emret ya ki dan vaktin Rabbi olan Hudaý Taalaga panah talep et. Hudaý Taalaga sığın min şerri ma halak. Yaradan zatlarının şerrinden, tamamen mahlukatın şerlerinden Hudaý Taalaga panah talep et diýenniye. Diýdi aýt diýipdir Hudaý Taala. Hudaý Taalaga sığın ýan. Ve min şerri gasiqin ve gijan qaranqysynyň şerrinden. İza waqab her wagtynki qaranqaq girse, gije tekmil qaranqy bolanda şo gijan şerrinden de Hudaýa sığın ýan diýdi aýt. Ve min şerrin neffasati fil uqad ve duwillere dem salyan jadugerlerin ve sahirlerin de şerrinden Hudaýa sığın ýan. Ve min şerri hasidin iza hasad ve her bir görüpçi hasudiyet ýan hasady her wagtki hasudçylyk etse, görüpçilik etse ondan da Hudaýa sığın ýan diýdi aýt diýipdir Peýgamberimiz. Bu sura mundany bir uzak dastany we kıssasy ban gow dikkat edin. Peýgamberimiz sallallahu taala aleyhi ve sellem vaktiki İslam dini kafirlerin arasında Yahudo Nesranilerin arasında getiriyor Medine'de. Şonna bir topar Yahudla Peygamberimize kan ediyet berýärler we başardığımızdan Peygamberi de yani dinini yürütmejek bolup İslam'ın aleyhine kan işleri etmişler. Şonna bir näse Yahudiler ki adı da Labid ibn A'sam bolsun öz qıyınları bilen bir näse adamla bolup şol Yahudlar gelip Peygamberimize de yani jadu etjek bolupdyrlar. Peygamberimize bir zerer yetiştirelipdirler. Onam şundan näme forma değiller, näme forma değili? Peygamberimizin eline kullukçu bolup ýören, Peygamberimizin öýünde hadim bolup ýören bir oglan çykmamışdy. 8-9 ýaşynda oglan. Onam ýanky Yahudiler nakşa çekýärler, şo oglany yani alýarlar, pul berýärler, bir zat etýärler. Sen git şol Peýgamberin ýanky sakkal daragy barmyş, sakkalyny darayan darak. Şol daragyň 2 tanagyny diýişini de yani dewde getirdi ber. Bir de Peýgamber sakkalyny daranyna hökmen sakkaly gaçýandyr. Şol gaçan sakkallaryndan da bir iki däne getirdi ber diýipdirler. Oglana da pul jagal bir zat berip pulaty alap şeydi Peygamberimizin sakkal daragynyň 2 däne diýişini, bir de Peygamberimizin mübarek sakkalyny Yahudiler alypdyrlar. Onam şondan ýanky Labid ibn A'sam öz gyýylary jadugermişdir. Muny bir 11 däne düwüm bilen düwüp şondan sakkal daragyny ortada goýup bir iki däne igna goýup pulaty öz bir okuyan reweşleri barmyşdyr. Şole bilen Peygamberimiz jadylaýarlar, jadu etýärler. Onam hurmanyň ýapragyndan bir halta barmyşdyr. Şoň içinde goýup da indi muny bir ýerde gömbeli bolýarlar bu duany, bu jaduny. Muny nerede gömeli? Bir falan bir çöl ýerde bir guýy bar. Şo guýynyň iňki aşagynda bir daş bar, şo daşyň aşagynda goýýarlar. Taýki hiç kim tapmasyn. Peýgamber hemişe merid bolsun diýipdi. Şondan beýlek biziň serwerimiz Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir meridçilik şoňa gelýär. Etýän işlerini bilmeýär. Bir form bir hali, ahwaly hemişe ýagdaýy gasygly merid halatda bolup hatda kullan öýünden çykyp bilmäni ýatýar Peýgamberimiz. Amma näme bolanyny özü de bilenär. Sahabalar narahat muňa, zenanalary narahat muňa, ummahatul müminin. Peýgambere näme bolan hadipdäni? Peýgamberimiz özü de bilenär pyjyra jadu bolanlygyny. Şonna bir gün Peýgamberimiz şeýle ýatanmışdyk. Şol meridçiliginde 2 däne ferişte Peýgamberimizin ýanyna gelip oturypdyrlar. Bir baş uzunna, bir ayak uzunna. Gaw dikkat edin. 2 däne ferişte Peýgamberimizin ýanyna gelip oturypdyrlar. Bir baş uzunna, bir ayak uzunna. Ayak uzunnaki, baş uzunnaki ferişten sorapdyr. Bu Peýgambere näme bolýar? Meridçiligi näme diýipdäni? Onun baş uzunnaki jogap beripdir. Muny jadu etdiler, muny sehr etdiler, dua berdiler, şo sebäpli ýaty diýip jogap berdi. Ayak uzunnaki diýipdir, kim muny jadu etdi, kim dua berdi bu jura diýipdir. Onda baş uzunnaki diýipdir, ýanky Labid ibn A'sam öz gyýylary bilen jadu etdi diýipdir.
Indi bir iki tane ferişte bir-birine aytıp peygamberimize aytıp bersek bolýar Allah. Peygamberimize endi habar berip durduğu hemme zatdan. Onun ayağı uzun näki diýipdir? Labid ibn Asam duasyny nirde gömdi, nirde koydu? Onda falan yerde bir kuyu var, şoň aşağında suw var. Ya suwun aşağında bir daş var. Şu daşın aşağında koyulandır şu dua diýipdir. Şonu sahabalary getirip yani şol duany indi ol arazyny sorapdyr, ayak uzun näki diýipdir, o näme etmeli şu duany? Peygamberimiziň duasyny aşrak bolsa, jadusyny aşrak bolsa näme etmeli diýipdir bular. Onun şonda şu duany alyp gelip Sure-i Felak, bir de Sure-i Nas, Kul a'udhu bi rabbil felak bilen Kul a'udhu bi rabbin nas. Şol duumlary okuysa, şol dua okuysa inşallah peygamber kabul bolar diýipdir. Şondan Peygamberimiz sallallahu taala aleyhi ve sellem birden okudan oýanýa sahabalaryň çağırýa daýy o sahabalary Hazreti Ali radıyallahu taala anhu, Hazreti Zubeyr, Hazreti Ammar radıyallahu taala anhum şu üç sahabasyna aýtdy, şol kuyudan hulada duany çykardan getirin diýe. Kuyunyň suwuny boşatýarlar, görseler olukon daş we daşyň aşagynda şol dua halta barmışdy, hurman ýapragyndan bolan halta. Şol peygamberimize getirýärler, açyp görse öz sakkaldaragynyň dişi sakkaly hulada şoň üstünde bar we duum bilen döwülip de şoňa hulada dua bar okurypdyr. Peygamberimiz Kul a'udhu bi rabbil felak bilen Kul a'udhu bi rabbin nas ki ikisi 11 ayet bolýar da. Şiňe kimel Kul a'udhu bi rabbil felak 5 ayet. Geçen hafta tefsirini aýdyp geçdik Kul a'udhu bi rabbin nas o da 6 ayet. İkisi 11 ayet bolýar. Şoň düwümler de 11 düwümmişdik şol jadugerlerinden okuyan zatlary. Şonda her bir aýany okuyanna bir düwümi çözülüp Peygamberimiz yoş gaw halaty gelýärmişdik, daýalanýarmışdyk. Ahirin düwümke çözülýär, şonda Peygamberimiz öňkü ýazık bolup sagalyp, aslan bu ýaýyn ki şumary selim meriz bolmadyk ýalyk bolup sagalyp daýalanýar Peygamberimiz. Şondan sahabalar aýtdylar, ya Rasulullah, şu jadu eden adam kim? Bize de aýt, biz şonu öldüröýli, intigam alaýly diýipdirler. Peygamberimiz diýipdirler, ýok, hiç wes biz ondan intigam almaz diýipdirler. Näme diýip? Son Peygamberimiziň mübarek adeti hiç moga öz şahsy işi üçin bir neferden intigam almaýarmışdyk. Meselen meni falan etdiler, men meriz etdiler, meni falan etdiler diýip gelip bir neferden intigam almaýarmışdyk. Her kimi öldürse de, her kimi diri oýsa da faqat Huda üçin etýänmişdik. Şeýdipde intigam alara goýmapdyr Peygamberimiz. Ýöne ulamalar azap owadan gurrun çykarýaşlapda ki hemmemiz bir belliýamallar. Sehr bilen jadu eger size bolmazak bolsa, meselen sehr bilen jadu beşler jadugerler adamyň dyrnagyna, saçyna, sakkalyna jadu etýän bolmaly. Onun gawsy, şumat bizden dyrnak kesemizde şu dırnağı salim çıkarmalı. Dırnağı salim oklasan şu dırnakta jadu olmak ihtimali bar. Şu dırnağı iki kesip üç bölüp oklamalı. Ya meselen sakkalın kaçıya yere şu sakkalını şudur şunu oklamalı. Şunu başarsan iki bölüp oklamalı. Ya o zirrak saçın olsa şunu da yani iki bölüp oklamalı. Çün sihru jadu şu zatlarda yürüyen bolmalısın. Peygamberimizin de mübarek sakkalını jadu edipdirledi. Bes ýadynızda galsyn, beter de şu dyrnak almaly bolanda salimce çykarmaly. Şonu salim çykarsan da sonra iki bölüp oklamaly. Peygamberimiz onam şu iki tane surany okuyup Kul a'udhu bi rabbil falaq, Kul a'udhu bi rabbin nas, şu bilen sihirden, jadudan nejat tapypdyr. Onam kullan kitaplarda aýtýar, her kim bir derde mubtala bolsa, sihir, jadu we başga zatda bolsun, şonu okuyup da eline bir dem salyp, şonu şeýdipde endam janyny sifalap çyksa elini inşallah derdinden dawa tapar diýipdir. Peygamberimiz de hemişe şeýit gelmişdir. Başga bir derd gelse, şu forum elini açyp da Kul a'udhu bi rabbil falaq, Kul a'udhu bi rabbin nas okuyup eline dem salyp da elini şeýle ennamyna sifat çykýanmışdyk. Hop. Kul a'udhu bi rabbil falaq. Indi bu suranyň öz tefsirine gireli. Muň ýanky aýtşymda sura näme diýip inni şu sebepli inni. Ki Peygamberimiz jadu bolup jadudan nejat taparýarlar. Indi suranyň öz ismindäki gurrunla Kul a'udhu bi rabbil falaq
aytsan ey Muhammed sallallahu taala aleyhi ve sellem men panah talep etdiyen dağın eyyeti bilen ki qaranqyny birden ýaktylyga getirdiyen Hudaý Taala Allah Celle Celaluhu şoňa panah talep etdiyen nämeden? Min şerri ma halaq. Hudaýyň hemme yaradan zadynyň şerrinden, hala şeytanyň şerri, insyň şerri, jynyň şerri, yaman ýoldaşyň şerri, giýjäň şerri, hemme şerlerden ey bar Hudaýa, hemme teleke zatlardan sana panah talep etdiyen nide aýt diýipdir Hudaý Taala. Ha. Ondan sonra bir 3 aýa gelýär. Inni hemme şerleri aýtdy da wa min şerri ma halaq diýende hemme şerleri aýtdy. Ýöne 3 tane şer, 3 tane teleke beter olakon bolansaň, telekeligi beter kän bolansaň, saýlap diýen Hudaý Taala öz başyna aýt diýipdir şonu. Birsi wa min şerri gasiqin iza waqa. Qaranqy giýjäň şerrinden wagtyke kamilen qaranqy bolsa. Giýjede de bet şer barmyşdyk. Giýjäniň özü şerde. Giýje hawa qaranqyya, şoň özü şerde näme diýip şon Hudaý Taala bir sana istirahat bolsun, halwat bolsun, bir rahat yataryň ýalap, bularda istirahat ederim ýalap giýjäni goýupdyr Hudaý Taala. Ýöne giýjäniň içinde şer eken. Meselen, şuma bir ogry günni hiç moga ogurluk etmeýär, giýjelikde ogurluk etýär. Galtaman şonuň ýalap. Ya jengellläki heýwanatlar, derrende heýwanat, ýyrtgozy heýwanatlar giýjele şikar etýärler. Ya şonuň ýalap bir düşmanyň mawaza sana giýje däni gelip gıffiya. Ya meselen şumada selen görýän bolsaňyz, beşler zelzeleler, beşler Hudaý Taala tarapdan gelýän afatlar giýje gelýärmişdir. Biz bularda giýjäň içinde bolýan şerdatlar kän. Şo sebäpli Hudaý ýa-ni peýgamberimiz näme diýär inni giýjäň hakynda? Gaw dikkat edin. Eger bilýän bolsaňyz türkmeniň arasynda, biziň aramyzda şu giýje hawa qaranqymagyndan öňsek, gün ýaşmagyndan öňsek, bazı däne oglanlary öýe getirilýändirler. Biz de oglan wagtymyzda şu ikindi wagtda adamy oýnaýan wagty oglanyň. Onuň ýana şu şam adan, hani akşamadan çekilmäke bazı öýe barmaly. Şumatda şeýle oglançyklar öýe gerýär, akşam hani bolmagyndan öňsek näme diýip? An Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كفوا مواشيكم وأهليكم من عند غروب الشمس إلى أن تذهب. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem aydıptır. Öz mal garaňyzy tawuk süýse bolar, goýun bolar, sygyr bolar. Şonu däni bazym tevlesine salyň diýipdir. Tawuk süýsäni öz keteginde gaýan diýipdir. Ve ehlikum öz ehliňizi, oglan uşaklaryňyzy da bazym öýe getirin, öýe ýygnan diýipdir. Hasan men inde gurubiş şems. Gün ýaşan wagty, akşam bolan wagty şolary bazym öýe jaýlan diýipdir. Indi näme diýip öýe jaýlamaly? Akşam bolanda näme bolýar? Peýgamber başga bir hadisinde aýdypdyr. İnneş şemse iza garabat intasharatiş şayatin. Gün ýaşanna, akşam bolanda tamam şeytanly monteşer bolýar, şeytanly bir pitirýän bolmaly yer ýüzüne. Peýgamberimiz aýtdy: "Fakfutu sibyanakum." Öz oglaňyzy üýşüriň diýipdir Huda, ýa-ni Peýgamberimiz. Öz oglançyklaryňyzy basym öýe getirin, öýe çagyryň. Wahbisu mawashikum. Öz aýaklaryňyzy, öz mal garaňyzy, tawuk süýsäňizi basym öz tevlesine, öz keteginde gaýan, hatta tezhaba fahmatal aşa. Ta giýjäň garanqysy aýrylypdan wagty gelýän şaditde Peýgamberimiz. Biz illet näme boldy? Şeytanyň däni monteşer bolmagy. Şu akşam ara bolanda tamam şeytanla pitirap däni bir öz şerni, zadyny, telekeligini ýetirýän bolmaly bendelere. Onam şu şeytanyň şerrinden mahfuz galarymyz ýalap Peýgamberimiz diýipdir, oglançyklaryňyzy, mal garaňyzy bazym tevlesine, öz öýüne salyň diýipdir. Türkmen arada da bada giýjäniň haýryndan günnüýiň şerri diýär. Türkmen aýtýar. Yani giýje bir zat gowy iş bolandan gaýtam günnüýiň şerri gowy. Günnüýi her nämesen ýaktylyk da, onun bir işiň bar bolsa, beşte şol günnüýi etsen gowy. Giýje goýandan günnüýde goýsan gowy. Amma 4-nji aýat.
ve min şerrin neffâthâti fil uqad. Ve olukon gurrun da şunun üstünde vaka, dikkat edin. Ve düğümlere dem salyan, düğümlere dua okuyan cadugerlerin şerrinden de Hudaya sığınyan nida ayet diptir. Cadu, sehr dip nemek diyerler. Ulamaların aytışına göre sehr o cadu kullan iki form bolya, iki kısım bolya. Birisine caduya tahyili diyerler, tahayyuli diyerler. O birisine de caduya hakiki diyerler, iki kısım bolya. Qav dikkat edin. Caduya tahyili ya tahayyuli bula bir şayet özünüzde görýän bolsaňyz ki türkmen bulara göz wagçy diýär. Sen pat gözüm waglaýar. Etdiýän işi ýok. Meselen öz içine pusak salýa, pusak sokýa, ya ağzına oğaz salýa, ya üstünden olukon maşinleri geçirtýär, amma hiç zat bolmaýa. Bula yani sen tahayyülün bilen oýnaýar, sen fikrin bilen gözüňi waglaýar. Bulara göz wagçy diýerler. Şayet görýändirseňiz olukon ýylanlary yani üstüne aýlap, elinde tutup şol yılan ne? Bir tanap ya bir ağaç, yöneden gözüme şöyle koku diyorlar. Ama ikilencisi, sehre hakiki, vakıan sehr ki, senin zatın ve hakikatin bilen oynayarlar. Ona da yetmek kıyın, onun gurruğunu inşallah müfesselen aydeylem. O sehre hakiki yeten adam, hatta asamanla uşşok deyse de kudreti bağdıyar. Asamanı çıkayın neyse bizone vesile, çıkıp bilýär sehre hakiki diýen adamlar. Ya meselen kitapda tutýan mesaly şey, bir adamy, meselen bir adam duda, şunu doğru durun zaýyna eşige tebdil edeýän näse de başarýarlar sehre hakikini bilýän adamlar. Ya bir eşigi insan edeýän, adam edeýän näse onu başarýarlar. Yani şu form kudret ba sehro jaduda. Amma ýöne aya şolar öwrenmek dogurmy? Jawazy barmy? Bizim mezhebimize göre, ehl-i sünnetin aytışına göre sehro cadu her kim öwrense kofur. Çünkü Kur'an metin öz sarahat bilen aytýar Kur'an. İnşallah işli ayetini aytyp berer. Her kim sehr öwrense, cadysylyk öwrense, şoňa kafir diýip hukmedanmaly bolýar. Cadusylygyň da asli, anlarsy yani Harut ve Marut ki Arag'ın bir Babulliyan şehrinde bir kuyuda sallanıp duran bolmaly. Onda dastany hikayeti ken ki Harut ve Marut iki tane ferişte hulasa yere gelýärler, bir näçe günahlar etýärler. Onam Hudaý Taala şolara şu dünýäde azap bermeli bolupdyr ta kıyamata selin. Ola da şol Arag'da Babulliyan ýerde kuyudan asagly bolmaly. Sehro jaduny adamlara şola öwretýär. Hudaý Taala şolara aýdypdyr ki, siz adamlara size gelýänlere sehre jadu öwredin diýipdir. Ýöne imtihan üçin öňçek aýdym şu gelýän adama, ey insan, sen sehre jadu öwrenme, öwrensen kafir bolýan hadide öňçek bir aýdym diýipdir. Hudaý Taala faqat imtihan üçin sehre jaduny öwretmek üçin şu iki tane ferişteni goýupdyr. Meselen, eger Hudaý Taala haram etýän bolsa nämesin goýýar? Bir sual ýelýär adam kellesine. Onu Hudaý Taala şu dünýäni imtihan üçin yaratypdyr. Meselen, Hudaý Taala sana araq içme diýär, amma aragy ýene de yaratypdyr. Eger araq içmellä bolsa Hudaý Taala yaratmaýan bolsa nämesin yaratypdyr aragy? Onu aragy yaratyp, ondan sonra sana içme diýär, taýinki bendäni imtihan etjek. Men içme diýip duramdan sonra aya şu bende içýäm ýa içmeýäm aragy. Şonu bilmek üçin goýupdyr Hudaý Taala. Sehro jadu da şonuň ýalap. Her kim bar peýdalansa kafir bolýar. Amma onda da Hudaý Taala goýupdyr, şu feriştelere öwret diýipdir imtihan üçin. Aya kim barýarmy bir adam öz imanyny goýup, imanyny terk edip sehro jadu barýan adam barmy ýokmy? Hudaý şonu görmek üçin, şonu imtihan etmek üçin sehro jaduny goýupdyr diýär. Sure-i Bakara'da şon gurruğun gelýär. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا أُنْزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ. Ol birda iki öwredilipdi. Sehro jadudan iki tane ferişte, odaki Harut ve Marut bolsun atlary, öýde de Babulla, Arag'ın Babulliyan şäherinde bir kuyuda ýanky içmeli ýalat sallaglydy.
وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ İnne her kim şoň ýanyna baryp öwrenjek bolanna Hudaý Taala diýär, öwretmeýär şol iki ferişte hatta yaqula innema nahnu fitnatun fala tekfur. Şola aýtýarlar, hey insan, baba siz imandan çykyp, dinden çykyp, kafir bolup nämetçik sehri öwrenip, nämetçik jaduny öwrenip diýip aýtýarlar. Onum gelýän bende biçara insan ay iman gerekdi ama sehru jadu gerek diýip öwrenýänne badiýar. فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ Ama öwrenýän zatları näme? Şolardan sehru jadu öwrenýärler مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ Bir erheley, bir hatun tamamen muhabbet bilen, tamamen işq alaga bilen gezip gören erheleyin arasyna açýarlar. Urş oklat ýaşan arasyna, talak berdirdiýär bir-birine. O ýaşanyň ýalar näjere jawan oglanlar, näjere jawan gyýlan bagtyny baglaýarlar şu sehri jadu bilen. Ya hatta bir jawan oglanyň aklyny çaşyrýarlar, şu doa berme bilen, sehr etme bilen. Hudaý Taala şunu ýaratlar öwrenýär şola diýipdir. Biz Kur'an'ın sarahat aýdyşyna görä, ola ýani kafir bolýar. Her kim jaduger bolsa, sahir bolsa şol kafir diýip hukmetmeli bolýar. Hatta bir gün enemiz Aýşa radiyallahu taala anhaň ýanyna bir jaduger zenany gelipdir. Gaw dikkat edin. Bu Harut we Marut'un ýanyna da barmak ansatda bolmaly ha. Meselen her kim barakan şondan jadu öwrenip gaýtyp başarmýar. Bir nefer şolardan bar öwrenip sahir boljak bolsa, öňçek bir olokon sahirleň ýanyna baryp, olokon jadulyň ýanyna baryp da şolara şagirdlik etmeli, näse wagtlar. Ondan sonra da nagadaraha etmeli iş var ki bizim eşleşimizde mesela bir misali şol adam, mesela Harut we Marut'un ýanyna barjak bolýar, 40 güllap iyi bismillah diýär. Çörek iýmeli, su bismillah diýär, 40 güllap. Ýa-da näme etmeli? 40 günün isinde bağışlan, sığırın tedegini yitdi, sigdigini sip görmeliye. Şu Harut-u Marut'u yetecek adamlar. Ama şunu etdiýärler taýinki yetecek bolup şoma. Ýöňse näçe wagtlap ökde sahir jaduň elinde däni temrin görýärler, näçe zatlary hulasy etmeli işleri var. Ahirin etmeli işler, ýa-ni gaýtsymy ýalar 40 güllap agzyna çörege degirmeliler, suwa degirmeliler, iyi bisjek bolan sığırın nejasatyny ýerismeli. Şeýdip de Harut-u Marut'a yetýärler diýär. Bir gün enemiz Hazreti Aýşa radiyallahu taala anhaň ýanyna şuforun bir jaduger denany gelipdir. Gaw dikkat edin. Men toba etsek diýipdir, aýa tobam kabul bolarmy hadipdir. Hazreti Aýşa diýipdir, sen näme eden işiň bar? Onda men jaduger diýipdir. Jadugeri näzire öwrendiň, şona etdiler, şondan gurrun ber diýipdir. O jaduger inni öz şerh hal edipdir ha. Gaw dikkat edin, näme jaduger bolanyny aýtyp beripdir. Men şunun ýanky aýdyşymy diýalar, näçe wagtlap şagirdi ötüpdir o, näçe marahilleri tey edipdir. Şeýdipde Harut we Marut'un ýanyna bardym diýipdir ýanky denana. Harut we Marut'a maňa sehr jadu öwret diýende, ola diýdi, baba sen näme diýip öwrenjek? Öz imanyny ellen berip, dininden çykyp, ahiretde tamam hemişegi däni dowlahy bolup nämetçik öwrenip ýörme diýip kän tapşyrdylar maňa, wagda nasihat etdiler diýipdir. Ýöne men onna da ay imanymdan da gitsem çyksam çykaýmyşyn öwrenjek diýdim diýär. Onam ola aýtdylar, onna falan ýere gidersen, şu zatda bir kul bardyr, bir ýatan kul bardyr, şonuň ýanyna baryp da sınja etdiripdir şoň üstünde. Onam ýa-da zenana aýtdy, men şeýlek bardym, kulü gördüm, amma şol iş etmäni gorkdum diýär. Gorkup ýene öwrülip bardym Harut we Marut'un ýanyna. Onam bola soraşdylar, näme etdiň? Onda şu forum bardym, istinja etdim. Näme gördüň diýdiler, onda hiç zat göremek dedim. Onda ýok, sen eden näme bolmaly? Eger şeýlek baryp istinja etmeden biz saňa ýani öwretmeýäs diýdiler. Onam şondan baryp da ýene ýamaşgap şu kulüň üstüne bağışlan istinja etdim diye birden içimden bir atlı yaraqlı birden çıkıp gitti diye daşarıp özümden vücudumdan çıkıp gitti diye. Onam yörtüp barıp Harut we Marut'a aýtdym, menne şu borum edemde içimden bir atlı yaraqlı bir adam çıkıp gitti, bilmedim näme diýeni näme diýen diýdim diye. Şonda Harut we Marut aýdypdyr,
imanuki qad kharaja anki. İmanın da ol senden çıkıp gitti deyiptir. Atlı yarıqlıqdan sen imanın da indi sen kafir insan deyiptir. Indi sana sihr jadu öğretge asbab deyiptir. İmanını elden beri Allah ta ki sihr jadu öğrenecek bolup. Onun bana sihr jadu öğretdiler diye. Men her bir zatı iflesem fakat tasavvur edamallı şoňa, fakat fikrime getiramallı şoň öýde hutba bolýardy diye. İmtihanan meselem bir günniye öz fikrime öwümde buğday gelsin diýip şonu ifledim diye. Onun bir fikrimde sallym bir tasavvur etdim buğdayı, gözüm açdym gördüm öwümde buğday varmışdyk diye. Onam ýene de gözüm yumup şu buğdayla hemme jüdäni yere ekilip gögürüp däni hay ormaly wagt orak ýalyk bolsun diýip däni bir fikrime şonu getirdim, gözüm açdym kullan tamam bir ekilligiň içinde duranmışdygym ýa-ki buğdayla ekilipdir, gögürüpdir, ulalypdir, ormaly wagty bolupdyr. Indi sihr jaduň etýän işe. Öz ýanymdan tasavvur etdim şular hemmesi uğun bolsun diýdim, gördüm näçe kiýse uğunma öwümde. Şu uğunla hemmesi çörek bolsun diýdim, gördüm hemmesi çörek bolup otyrlar diýe. Holasa her näme isledim ben tasavvurma getiramaldy diýe. Sihr jadu şu formda. Ýa-da aýtdyk bir insany eşek etsek diýdi falan şu adamy eşek tasavvur edamaly şoň öýde eşege tebdil bolýar. Ya eşeği insan tasavvur etsen tamam insana tebdil bolýar diýe. Sihr jaduň şu dura gudraty bar. Ýöne imanuki qad kharaja anki diýen gurrun olakon. İman senden çykdy sen kafir bolýan. Tamam gudrat gelýär sana, amma iman senden gidýär. Onam şu forum şerh halyny aýdypdyr. Aya maňa tawba barmy diýipdir Hazreti Aýşe radiyallahu taala anha. Hazreti Aýşe diýipdir, eger sen sihr bolup jadu bolan bolsaň, leysa laki tawbatun. Sana tawba ýok diýipdir, tawban kabulla. Madamy ki ýamaşhap iman getirip, ýamaşhap mu'min bolmasaň, onuň tawba etmeden tawban kabulla, çon sen kafir insan diýipdir. Bes sihr jaduny gidip de öwrenýän insanlar kafir hukm bermek dogurdur. Amma ýöne bir şolardan barıp däni dua almak, ya şolan faallaryna kulak asmak, falminni Türkmen falminni ya Furhanniya baranda ola gurrun berýärler. Ay sen olakon bolan baýjatdyrsın, ya jaýat aljatdyrsın, ya mesela berşikast boljakdyrsın, ýöne dogunyň kömek etsek, birdat, ya sen oglan boga dogunyň sen ogurluk etdir. Şunu ýalyp bir gaýpdan habar berýärler. Her kim barıp şol dua berýän, şol ýalyklaryň ýanyna barıp da şolaň kefine hawwa berse, Peýgamberimiz näme diýipdir? Men ata kahinan aw ghayrifan fasaddaqahuma biqawlin faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu taala aleyhi ve sellem. Her kim şu Kur'anyň ýanyna, palmeniň ýanyna, hal venanaladan oturýandyr, maşadyňda ýani ziýaratynyň döwreginde sana faal bereyin, faal hafiz bir zat diýerler, inanmalydyr musulman dogallar. Şolaň aýtýanyna, hay dogry aýtýär diýilse, fakat kafara bima unzila ala Muhammad. Peýgamberimize inen dine, diyanata, Kur'ana, Hudaýa inanmadygy şol adam kafir bollugy diýipdir Peýgamberimiz. Biz olaň ýanyna baryp özümiziň halyny aldyryp, ya olardan näni, ýa-kaýtşymyz ýalyk bir ärheleň arasyn açma, bir oglanyň gyýdym däni bagty açylmasynlygy dua alma, bulan hemmejigi bir olukon, günah we iştibah zatdyr musulman dogallar. Ahirki gurrunla inşallah şu bilen jelesäni soňlar. Aya sihr jaduň öwüne geçmäne bir dawaý bamy, bir emi bamy näme etmeli? Mesela biz özümizde sihr jadu bolmar ýalyp, bize dua berilmeli ýalyp näme işletmeli? Gaw dikkat edin. Evvelki jelesäň evveline de aýtdy. Mesela sen dyrnagyny kesýän, ya sakkalından bir sakkal gaçya bir kidany kıl, ya saçın dökülýär, şolar da yani iki bölüp oklamaly, taňky sihr jadu ýürümesin. Ondan soňra da şon ýalyk bir ýerde gorkasaň, ay maňa sihr jadu bolarmy hadisen, bir defa kul a'udhu bi rabbil falaq we ýene bir ýerdekdäni kul a'udhu bi rabbin nas, şu iki surany okyp da
öz eline dem salıp elinde yani bir ennamına fükat çıkmalı ta ki sihr cadu sana eser etmesin diye. Şu iki sure da muhimdir. İnşallah ahirin ayet ve min şerri hasidin ila hasad vaqtimizda boluşup geliyor. Bunu inşallah bunun tefsirini adını inniki hafta koyar. Yani ahirin gurrun bir cavan oğlan bir qiyda aşık bolupdur. Şonun eşqinde gelipdir. Yani bu cavan oğlan bir fasık müşrik, bir fazir, Hulasın namaz yok, ibadet yok. Şuculurak gelip gören lata oğlan. Ama aşık bolan qiydi bir İslami xanavadıda, dindar xanavadıda, Huday bilen, namaz bilen, Kur'an bilen işi olup gören xanavadıdan müşrik qiydi. Belli bir zat haslıgar iyi bir yarı kabul olmaya. Ona verilecek de değil ya. Bu oğlan men her ne edip doğada şu qiyda yeterin ya. Etdiyen işi de men sihr bilen, cadu bilen, dua bilen, tumar bilen şonu eyyelerin aların diye, onun kudretini biliyormuştur. Şondanla öz yurdundan çıkıp sihr cadunun mədeni olan Hindistan'a gitti ya. Hindistan'da sihr cadu kârna. Hindistan'a gidip şu tarafta minniyen cadugerlerin yanına var ya. Şondan özün aytıp beriyor, şu sıra men bir qiyda aşık men, şonna alacak bolyan, beren akla sen dua bilen şon ma Allah ver diye. Falansıda pullu bereyinip kân pullarda eltiye yanına. Onun bu caduger diye mun hiç muşkili yok. Men onun diye daş ederin diye yalıp erti gel inşallah duan teyyar diye. Şondan oğlan hey erti beğenip hoş olup bariya cadugerin yanına. Caduger diye men mutaassif başarmadım onu dua verip bilmedim diye. Men duam ötmedi ona geçmedi diye. Onu men ne edeyim? Onu men bir falan dostum ma menden ne öptü sihr caduda sen şon yanına var eğer de olsa şol sana berer diptir. Şondan o dostun yanında da var ya caduger sahirin yanına. O da şeyle erti gel bereyinliye erti bariya o da verip başarmaya. Şondan bir diye yankı caduger, ikinci caduger diye bunun hey yora ağır da diye bu cadun diye bir alacak dua. Şu kullem hemme cadugerlerin, hemme sahirlerin birisi tane ustadı var, o da şuma diri falan yerde deyip adres veriyor. Sen şuna git de şu duanı al. Eğer şu berip bilse berdiği, berip bilmese başka hiç kim yanına varıp görme. Şundan anırda olakon caduger yok deyiptir. Şundan bolya deyip adresini alıp ona da gitti ya. Nadirha pullu veren, dağıtlı veren. Onun hahiş veren, temenna verenle dua almalmıştık ondan. Bundan ne şerhe hal edip, ona şu dua veren bana qiydi ever diyarı, o da bolya erti gel. Erti bariya, görsüp bu da başarmaptır duanı. Şondan bir soruya cavan oğlan ne mi deyip dua verebilmeyenler? Şöyle öptü caduger, sizden erhilin ağzına çıyanlar. Nağadarha cavanın baktını yatıryanlar. Nağadarha iki doğunun ağzını vuruşturyanlar. Sihr veren, dualı veren, tumar veren. İzen ercele sizin başarmayanlar qiydi deyip soradım diye. Şonda o caduger aydıptır, o qiyidin taşında bir olukon seper var, olukon set baki bizim duamız aslan geçmeye şona deyiptir. O ne mesela? Onda sen alacak bolyan maşugan qiyidin Sure-i Bakara'nı biliyor deyiptir. Sure-i Bakara ki Kur'an'ın ikinci suresi bir uzak sure olan biri, şonu biliyor. Her kim Sure-i Bakara'nı bilse, bizim sihr cadumuz ona ötmeye, geçmeye deyiptir. Sure-i Bakara şonu bir sefer olup duruyor deyiptir. Bizim duamız ona yavıymaya deyiptir. Biz şu sıra başardığımızdan şu sureli veren, Kur'anlı veren, kan aşinayı tafayılın ta, şu forum olukon, havfu hatarlardan nizat tafarmız yalar. Yöne, ahirin zat, eğer de yani, mesela dua alacak, bir neferin dişi ağrıya, kellesi ağrıya, oğlu olmaya, ya kırksiyeleden çıkmalı, bu duaların işgali yoktur ha. Bu duaları beriyen, görmeli, eğer Kur'an'ın yazıp beriyen olsa, eğer de yani Peygamberimizin aydık giden sözleri var, o dualı var, mesnun dualı, şolun üstünden dua beriyen olsa bunun müşkülü yok ha. Bunlardan inşallah alıverin ki bu da sebeptir benden qavu olmağına. İnşallah ahirin ayetinde inniki hafta aydıkta eştirer.
Yöne öz bilişiniz ýalyk şumat safar aýynyň içinde otyr. Safar aýynda ahyrky çaharşymyzynda serwer alamiyan bolan, mefhar mewjudat bolan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu taala aleyhi ve sellem merizlap da safar aýynyň ahyrky çaharşymyzynda merizlap Rabiul Awwal aýynyň evvelki doşanbe gününe dünýäden geçýär peýgamberimiz. Onuň şu safar aýda inniki çarşamba, öňümizdäki çarşamba peýgamberimiziň merizlen güni. Şoňa da türkmen gara çarşamba diýip aýap berýär. We peýgamberimiziň merizlemeginden başga da kullen bir ýylyň içinde 320 000 bela we afat göňden ýere gelýär diýär. 320 000 afat we bela ýere inýär asmandan aşağı. Onun hemmecide şu kara çarşamba günü inýär diýär. Kara çarşamba günü evvelki asmana gelip, onun ýoş-ýoş şu afet belaly seň üstüne gelip durmaly. Ýöne şol afet belaly gorymak üçin, şolardan nezat tapmak üçin bir 4 rekat nefil namaz okuymaly. Şu çarşamba günü günnevi 4 rekat nefil namaz okuymasynyň tarygaty niyet kılım okuyman 4 rekat nefil namaz diýip durmaly. Onun her rekatinde bir däne elham gowýatda saklan 17 defa inna a'taynakel kevser üswedek kul a'udhu bi rabbi kul huvallahu ahad bir gedek kul a'udhu bi rabbil falaq bir gedek de kul a'udhu bi rabbin nas. Şolar her rekatinde okuymaly. 4 rekat her rekatinde elhama her rekatinde okulýar. Onun 17 gedek inna a'tayna üswedek kul huvallahu bir gedek de kul a'udhu bi rabbil falaq bilen kul a'udhu bi rabbin nas. Şolar okuyup namazdan sonra da kol galdyryp dua etmeli. Öz dilim bilen türkmençe dua edibermeli. Eýbar Hudaýa, şuun kunna peýgamberimiz meriz bolan güni, şuun kunna nagadar ha afet bela göňden ýere inýän güni, eýbar Hudaýa biz bendeleri, ejil bendelerini şu gelýän afet belalardan saklawar, gorýar diýip izinden türkmençe dua etmelidir. Şeýsek inşallah Hudaý Taala hemme azaplardan we hemme afet belalardan mahfuz saklar inşallah. Hemmemiz bir elham isqulullah okuyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Ahunna edilen bir dua etsin biz amin diyoruz. Allahümme amin. Allahümme amin. Rahmetli yağının hakkında, merivlen hakkında inşallah duada bolaverin. Amin. Allahümme amin. Salatu ve selamu ala eşrefil Allahümme amin. Amin ya Allah. Amin ya rabbil alamin. İlahi Fakka Perverdigara şu oturun bendelerin hemmesi amin. Gerçi okurşunda kemir keser olsa da Hudaýa öz fadly kemerini kabul edip boşun tawab kemerini Hudaýa awal hedefleri fugatdır fakirlerine o çare Allahümme amin. فأزواج متحرات لغونا علماء لغونا شهيد لغونا أولياء لغونا حطونا شو أطلنا الجماعة تنميد لعنة سميمون أتدن بابدن دايدن دايدن آغدن إندن غاينن كوركتن أردن مسؤولدن أنشتن بلشتن دوستن ياردن غر خاقدن غر مامدن غر رجدن دايدن دايدن çıkandan stattan şagirdden hacı yoldaştan doğa doğa ditapşırından el hasıl bizim kapımızdan oturan cemaatin oğuzun milyar çimenden şakinler çimon çıdaştır çimon Hudaýa öz hadyr we nazyr şol benderiň at-tabiatlarynda ýokdur, şol benderiň adaptaryny götürüp, eger rahatda we derejen belende kabullar nurladyp, merqatlar munawwar ruhlar şadat kunalan ahwat çaylar cennet edip, we şu oklan hatmy şeriflerin tawab temerini şolan hemmesini ruhlarına bakşydy. Hudaýa öz kabul kabul etsin. Amin. Hudaýa jumhuriýet jan hormatynda Hudaýa öz kabul şu dualary kabul edin. Hudaýa maryzdan öz şifa berýär. Hudaýa hajyny da adam hajyny özüň bitirip berýär. Hudaýa Hudaýa
hemmelen günahlarını Hudaýyň mağfiret ediyor. Hudaýa hemmelen sinen cennetde Resulullah'ın karşısında asarında Resulullah'ın bile oturmak hemmelen nasip ediyor. Hudaýa Hudaýyň bereketli, rahmetli ýaglynyň Hudaýyň ýagdyrýar. Eýwan imtihany Resul Hudaýyň gol ediyor. Hudaýyň gaýgylarymyzy gamlarymyzy Hudaýyň aýyrýar. Hudaýa hemmize kapymyzda toý tutup, kejebe tutup gyýyp çıkaryp oğul öýlermi Hudaýa hemmelen nasip ediyor. Hudaýa ol doganyň musibet etipdiler. Hudaýa onuň da günahlaryny musibet Hudaýyň jazaýy haýr bersin. Hudaýa hemmelen Hudaýa ruhlan saadet gidenlerini ruhlan saadet bersin. Galanlyny Hudaýa bersin. Hudaýa hemmelen günahkarmy Hudaýa ýadykly kulumyz Hudaýa hemmelen ýadyklyny öňüne geçirýär, günahlarını affet bersin. Amin ya Allah. Hudaýa biziň günahlarymyzy affet, biziň ata-enelerimizin günahlarını affet. Bizim ehli evlatlarımız günahlarını affet. Ve doğada oli tavşırın adamın günahlarını affet. Ve biz de haklı adamın günahlarını geçirin. Hudaýa şeýetden dualarını, şeýetden dileklerini Hudaýa öwet fadlyny kabul ediyor. Hudaýa bu dünyada ahiremde iman nasip edip la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ın dillerinde cari edip İmanı kamil bilen dünyada gitmek Hudaýa hemmemizin nasip ediyor. Amin ya Allah. Sallallahu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve Hudaýa bizi şinýat jeletelem Hudaýa hayır bereketini ber Hudaýa. Günme-günden ziyade edip Hudaýa hemme gelin adamdan Hudaýa günahlarını mağfiret ediyor. Rahmetke ya Rahman